Leva vilayetinde müň ýyllıklardan galan bir mukaddes yer bar. Bu ýerdiňe bir mavzulay däl, eýsem taryhyň rowayatlaryň we gadymy medreseleriň merkezi. Bu yer Astana Baba. Bugün biz Astana Babadaky medreseleriň, mavzulaylaryň we olaryň sırlary, taryhynyň iýine düşýäris. Astana Baba häzirki wagtda Leva vilayetynyň Kerke trawyna degişli ýerleriň biridir. Ol Amy Deryanyň golaýyna ýerleşýär we gadymy döwürde kerwen ýollarynyň üstünde möhüm merkez bolupdyr. Astana sözi fars dilinde mavzulay ýa-da mukaddes yer manysyn berýär. Taryhçylaryň aýtmagyna görä bu ýerde ýaşaýyş takminan 2000 ýyl ozal bolupdyr. Alymlar bu ýeri gadymy Maymark şäheriniň dowamydyr diýip hataplaýarlar. Bu yer wagtyň geçmegi bilen dini we ilmi merkeze öwrilipdir. Astana Baba toplumda bir näçe mavzulay, meçit we medrese kurulupdyr. Astana Babanyň iň meşhur ýadygarlyklarynyn biri Alamberdag mavzulaydyr. Käbir taryhçylar bu binanyň 9-njy asyrda kurulyny aýdýar. Ol Siljuk döwrüniň iň uwudan arhitektura eseriniň biri hem haraplanýar. Rowayatlara görä Alamberdar Ali'nin bayda götürüncelerinin biri bolupdyr. Ol seweş wagty düşman tarapyndan öldürilipdir we onuň hormatyna bu mavzulay gurulupdyr. Häzirki wagtda hem bu yer mukaddes yer hökümde görünýär. Astana Babada ýerleşen iň gyzykly bilim merkezleriniň biri Kırkgümmet medresesidir. Bu medrese öň Ak Muhammed İşan medresi diýilip hem tanylypdyr. Kırkgümmet sözi, Kırkgümmet diýen manyny berýär. Medrese 17-19 asyrlarda kurulupdyr. Onda talipler ýaşapdyr, dini sapaklary öwrenipdirler, hemde meçit höküminde ulanypdyr. Binanyň köp bölegi palçyk kerpiçden gurulupdyr. Bu bolsa türkmen taryhynyň arhitekturasynyň öz boluşly aýratyny görkezýär. Astana Baba toplumunda başga da Zeyd Ali ve Zübeyde adly mavzuyeler var. Rowayatda görä Balk hökümdarynyň gyzy Zübeyde ýaş wagty aradan çykypdyr. Hökümdar onuň üçin bir näçe gezek mavzulay gurdurýar, ýöne olar ýykylyp gidýär. Soňra bir garry adam Mekke'den getirilen toprak ve su bilen garıştırıp şeýdip gurun diýip maslahat berýär. Şondan soň kurulan bina yıkılıp bilmendir diýilen bir rowayat var. Astana Baba diňe bir köni bina däl. Bu yer türkmen taryhynyň, islam medeniýetiniň we halk rowayatlarynyň jany şaýadydyr. Bu ýerdäki medreseler, mavzueller we gadymy divar ýüzlerce ýylyň syryny saklapdyr. Belki de Astana Babanyň ilk uly syry onuň henidem adamlaryň öňüne çekmegidir.